Salam kadırlı dostlar, mehriban çegiler. Men sizi yol hareketinin käbir düzgünleri bilen tanış etmekçi. Dostlar, eger taýar bolsaňyz, üns bilen diňläň. Dostlar, bu belgi ala gaçly demir yol geçelgesi belgisidir. Demir yol bilen gara ýoluň kesişýän yeridir. Eger bu belgini görseňiz, awtobularyňyzyň tizligini gowşatmalydyr. Demir ýoluna geleniňizde aşyklaryň we sesin görkezmesi bilen stop belgisine ýetmän saklanmalydyr. Dostlar, bu belgi bolsa durulýan yer belgisidir. Ýagny awtobulaw durulmasydyr. Bu belge gabat gelinen mahalyna sürüjüler awtobulawylaryny goýup bilerler. Ýöne beýlek awtobulawlaryň duran ýerlerden çykyp bilmekleri üçin ýeterlik araçak goýmalydyr. Dostlar, bu belgi bolsa durmak gadagan belgisidir. Ýagny bu belge gabat gelinen ýerlerde sürüjüler awtobulawlaryny goýup bilmezler. Dostlar, bu belgi awtobusyň durulgy belgisidir. Döwlet tarapyndan bellenlen awtobuslara degişli durulgydyr. Beýlek sürüjüleri öz ulaglaryny durulgaryň her tarapyndan 15 metr aralykda awtobularyny goýup biljekdigini ýatladyr. Dostlar, bu belgi bolsa hassahana belgisidir. Bu hassahana ýakynlaşýanlygyny duýdurar. Hassahananyň girelige we çykalygy gapylarynyň her tarapyndan 5 metr aralygyna awtobulaw goýulmaly däldigini ýatladýar. Dostlar, bu belgi çağalar belgisidir. Ýagny çağalaryň köp geçýän ýerlerine goýulýar. Mektebe ýa-da seýilýäge ýakynlaşýanyny duýdurýan belgisidir. Sürüjüler geçelge ýetmän tizligini peseldip çağalaryň geçmeni garaşýarlar. Geçelgeden geçen bize okuwçylara mümkinçilikler ederler. Dostlar, bu belgi piyadalara yerastı piyada geçelgesinin bardygyny duýdurýandyr. Yerastı geçelgesi bilen howpsuz ýagdaýda ýoluň beýlek tarapyna geçip bilersiňiz. Dostlar, bu belgi bolsa piyadalara yerüstü piyada geçelgesinin bardygyny duýdurýandyr. Yerüstü geçelgesi bilen howpsuz ýagdaýda ýoluň beýlek tarapyna geçip bilersiňiz. Dostlar, bu belgi awtomobillere ýanygyç guýulýan yer belgisidir. Golaýda awtomobil ýanygyçynyň barlygyny duýdurar. Dostlar, bu belgi sürüjülere piyada geçelgesine ýakynlaşýanlygyny duýdurar. Sürüjüler piyada geçelgä ýetmän tizligini peteldip, sägenip piyadalara ýol berer. Bu belgi bolsa awtobularyň ses duýdurmasyny bermek gadaganlygyny duýdurar. Dostlar, bu belgi bolsa girmek gadagan belgisidir. Dostlar, bu belgi tigir ýoldajogy bilen kesişme belgisidir. Sürüjüleri tigir sürýänleriň ýoluň beýlek tarapyna geçip biljekdigini duýdurar. Sürüjüleriň ünsü bolmalydygyny duýdurýandyr. Bu belgini gören sürüji diýsem ünsü bolmalydyr. Sebäbi öňde howply ýagdaýyň bolup biljekdigini duýdurýan belgidir. Dostlar, bu belgi ýoluň dowamyna ýol işleriniň bardygyny duýdurar. Ýol işlerine ýakynlanyňda tizlik peseldip ünsü geçmelidir. Dostlar, bu belgi bolsa petik belgisidir. Ýoluň petikligini duýdurar. Bu ýola girilende ýa-da dolanmaň howply ýagdaýlara sebäp bolup biljekdigini duýdurar. Dostlar, bu belgi bolsa tigirli hereket gadagan belgisidir. Tigir sürýänleriň bu ýola girmeliligini duýdurýandyr. Ine dostlar, siz bilen bir näçe ýol kadalaryny öwrendik. Ýol belgilerini üns bereliň. Ýol hereketiniň howpsuzlygy ömrümiziň rahatlygy.